Aydımçı, showman, şahir, sadanlı, turgun, kompozitör, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum mehriban adamlar, edeydi vatandaşlar. Yayılımda ne bilsin edeyal Türkmen Portalı da tanış yüzler. Elbette mehribanlar gepleşimizde bilsin edeyal. Esasen tanış yüzlerden ümmetler bizim onlara beriyan soğallarımız ve onların beriyan cevaplar hakkıdaklı olup duruyor. Edil şonun gali kıdıklı bolmağına karışan gepleşimlerin birine olsa mehmanımız Türkmenistan Sport yayılımının elbette alıp barcısı Oradov Anurov. Anadada. Assalamu alaikum. Hoş gördük gepleşimizde. Çaqlımı kabul edip geleniz için sağ olun. İlk öyle şartlar bilen amman tanıştığınız dep ümid ediyen gepleşik bilen Türkmen Portalı bilen çağıranız üçün birinçiden sizə sağ olmayacağım. İkinciden hem şu Türkmen Portalı'nın tanıştırılar atıp gepleşiginin ähli sanı deýäri. Doğru mu? İyi de tomuş edýän. Ähli sanı tomuş edýän. De hem adamlar taýar diýip bilýär. Gaçyk oý. Bizem elbetde ähli sanymyza tomaşa edelliňizi öňünden pikirlendik, duýduk. Bu şertlerine düşündirip oturmar. 15 sany sowal 5 minutiň dowamynda. Sowallar goýup tutýan. We nämetdik diýsen, ene meselem käbir ýagdaýda şu bize gelýän aýdymçylar ýa sadanlar belli bir derejede ähli sanlaryna tomaşa edýän näler diýip içinde gaýtalan sowallar bar. Şu tapar ýörüti üstünde durup hiç de gaýtalanmady ýaly. Size kyn ýagdaýda goýar ýaly, ajaýyp şertler ötdik. Ay böyle görür. Başlaýarýan sanlar. Onda näme bizem elbetde taýynmasa sowallara geçip biler. Şu ajaýyp bir tutdy 5 minut wagtymyz ýa-da kuwatda başlady ýa-da. Siziň üçin ilkin sowal şeýle 1 kilogram paxta agyrmaýady 1 kilogram demir. Deň. Bolýar, deň. Eger seniň bir garanky otogyň bar bolsa, otogda bir gülçira, bir şem we bir kagyz bar. Sen ilkin nämäni otlarsyň? Ot çöp. Otly çöpi. Dowam edýär. Topy ýokary ýykyňdan haýsy tarapa gaçýar? Ýere. Ýok. Haýsy tarapa? Top allyk ýokary ýykyňda top nire gaçar? Ýere gaçma ýokary ýykyňda abi. Yer tarap däl, tarapyň ady däl, materialyň ady bilen. Tarap haýsy tarapa gaçar? Nire? Bolýar geçýär. Meniň kakamyň 3 ogly bar. Birinjiň ady Çek, ikinciň ady Çuk, üçüncüň ady Gek. Däl, Gega däl. Yok, Çek, Çuk. Çek, Çuk, üçüncüň ady kim? Ýok, Çagam däl gyna topda. Çek Norris diýjek boldum şu. Onda sen bolýardy şu. Men adym kim? Ýonus. Ýonus üçüncüň ady, dogry. Bolmanam, oşoň gal dogollamaň dogry. Autobus bar ya indik sowal. Oglanjyk oturan ýerinden turup bir ýaşyla oturaý diýip öz ýerini hüdürläýär. Ýöne ýaşyly oturup bilen atkaz edýär. Näme üçin? Oglanjyk oturan ýerinden turýardan diýär. "Am gel oturaý berdi" diýär. Sen ýadarsyň zat oğlum ýaşylym ay oğlum diýip gilgiram bolýar oturup bilen. Näme sebäpden? Sebäbi başoň. Oturup boljak ýerimde aňyrdan. Bolýar geçeli tamam. Bolýar, dowam edýär. Otogda 7 sany şemýän ýa, 2 sanyny öçürýän. Sen barýandan o ýarym saat geçenden soň baryp görýän, otogda jemine näçe sany şem galar? 7. Ýok. Mahavat Türkmen Portaly Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnysy. Mahavatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler, dürlü temalarda peýdaly, özüne çekici we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we fergirlerden gurnalan ýörüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli, ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysat toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Yanıp duran şem. Yanıp duran şemiň 7 sany yanıp durany sen baryp ikisini öçürýän. Öçürdüm. Soň ýarym saatdan soň 5'ti. Däl 5'ti, däl. 2 öçük. Näçe sany şem galy ýaşaýardy? 7'sen dur. Ýok, ýok, 7'si däl.
Yarım saatdan soň sen gelip gördüň şo. Ha, ikisi var ya. İkisi sebäbi öçürülen galya beýlekler ýanyp gidýär. Inni kimde eller uzyn, pille mi ýa-da jirafda? Jirafın boyunu diyor. Şoň üçin Pille. pilin eli uzynmy? Ha, eller uzun yani. Ben ullu pencere. Kaytynyň eli uzyn. Pilin eli uzynmy ýa jirafyň? Geçeri. Böyle. Innik sual. Kızıklı sual. Kızıl tamda gyzlar ýaşaýan bolsa, gök tamda oglanlar ýaşaýan bolsa, ak tamda kim ýaşaýar? Gelinler. Ne için gelinler ol gyzlara değişirlermi ol? sen anladymydyň eda. Diýerler, "Şykay kızıl tamdan gelin boldun sen geç aga." Ýok, gal diýenler. Ya düşündüm sen diýeňiz. Gaýtalap bereň. Kızıl tamda gyzlar ýaşaýan bolsa, gök tamda oglanlar ýaşaýan bolsa, ak tamda kim ýaşaýar? Ak tam. Men siziň näme pikir edýäniňizi bilýän şu atýan o däl. Geçeri. Geçýär dowal geler. Wagtda Sebetde 3 alma bar. Olary 3 adama deň paýlamaly, sebetde de biri galmaly. Almaň näkili bolup bilýär? 3 tane alma bar. Ýöne sebetde ýok. Sebet bilen bileber. Bile berýär, dogry jogap. Balyk bilen luw ýarışda kim ýeňer suwun içinde? Sen balyk alon. Elbetde. Haýty haýwan öýünden çykanda hiç wagt başga apsat çykmaýar. Mudam şu kelejigine giýmeli zatyn giýip çykýar. Haýwan. Ýani başga aply haýwan. Kim diýip bilersin? Bak. Kekeşli kömürdi. Horoz. Horoz doğru cevap. Şimdi näme hemişe gelýär, ýöne hiç wagt yetmeýär. Mudam gelýär, ýöne biz onu görüpdim da. Ýok, wagtyň başgarak bir görünüşi. Döwür. Döwür dönem däli günümün. Gün. Zaman bilen baglanşykly. Şun ertir doğru. 3 harpdan durýan we izden öňden okasaňam şo bir harp we manyny berýän söz türkmen sözi haýsy. Mahavat. Sizin üçün ajaýyp täzelik. Deňsiz taýsyz ýeketäk katmer kafesi inni 2 bolly. Gödel awada deňiň sergin kenarynda katmerin täzen okada açyldy. Bu kafe öz owdurlygy, rahatlygy, ýakymlylygy bilen sizi haýran galdyrar. Inni Tomusda diýinjalmaga gidenizde siz katmerin daky tagamlaryndan ölüme bolmasyňyz. 3 harpdan durýar. Kak doğru jogap. Nan kak şoňal görnüşler kan. Indi. Näme gözüň ýumsaň hiç wagt görüp bolmaýan zat näme? Hiç tadım var ama. Ýok, gözüňi açyk wagt görüp bolmaýan zat. Başga çarak berdim sowaly. Ýok, gözüň açyk wagt görüp bolan, gözüň ýumuk wagt görüp bolýar şol. Gözümiz owa diýiş şimdi. Haýsy maşyn ýangyşdy gidýär. Haýsy awtolog ýangyşdy. Elektromobil. Ýok, başgarak bir ýeňilrek jogap. Öyle oynalıyor köpten. Şahagalan oyuncu. Ne wagtymyda entek ba dogrusu ay wagtyma tamam bolşupdyr böyle wagta taklaly. Elbetde ýa-ni wagtymyň şäkilli sebäpli biz 3 tane sowalymyza ýetişmedik. Dogry jogap bravo geçdik. Ene wagtymyň şeýler akmekje bilen tamamlandy. Ne biziň adat etişimiz ýaly bilýänsiňiz, ýürüýte şert demez bolýar. Indi size de näme şert bererkäk diýip pikirlenýär dogrusu. Elbetde hükümet suratda bir öz bolşul bir şert bolmaly. Oradan doğru. Näme pikirlenýän şu var. Näme şert bolar? Doğru. Biz elbetde bilýär. Anlatyň alparjylykdan daşary aktyorçuluk ukyplamydan bak, doğrudan. Yani kino filmler bilen baglanşykly, teatr bilen baglanşykly aktyorluk ukyplamady bak. Şu aktyorluk ukyplaryny görkezsek nädir? Şu Aşgabatda we Dinjaş merkeziniň içindäki dukanlaryň birine. Dukanlaryň birine barýar. Yani siz barýaňyz, men elbetde oň ýerlerde görünmeýän anta siz barýaňyz we kille gelmejek zady soraýaňyz şu dukandan. Meselem gap gaşlatýan bolsa çörek soraýaňyz, çörek satýan bolsa bilem akşy babra soraýaňyz. Şoň ýerler. Başdyny barlak göräýärmi? Ne şu ýerde? Aşak düşürtädir, näme satylýar? Ya bularyň düşünükli bularda. Başgarak bir ýere baralyň, häzir ýürüýte bir ýerde garaşa. Dowam edýär. Tanış ýüzler. Medine. Mayda. Assalamu alaikum. Oňa deram.
Çörüğü kamayma. Dökülmen de o. Çayık malzemelerle Dastahkana neydi? bakalım falan. Dastahkana barı olup akşam saat 10'ları taslama 15 kvartiyeli 5 romantik dastahkana koyayım da. Hayır. Çörek tasdaklık. Romantik dastahkana var idi mi? Tasdaklık var mı? Sonka tasdaklık. Ha, sunku. Ama olur yani her sunku var mı? Bugün kadar gelmişti. Bu kadar var aynı. Şimdi Düşün var. Bakışsan. Şeyce götürdüm bunu. Böyle onu akşam onu şimdi tasdik edin gelin de soğuk ederler yani. şimdi Tamam. böyle. Kaptan. Taslaman nas, kaçıncı kvartiyera. Tamam. Sağ olun. Ana da minnettar. Atı acayip derecede yerine getirdiniz de hiç ilkemçilikti. Umuman sağ olsun aydiyat dörüzü toparmadığın adından katlaşanınız üçün, şertimden yerine getireniz üçün. Gelinginem en gıdıklı fırsatlara, yani soğuklamada geçelim mümkün olsa bizim bir neçe maatkarlarımızın adından. Yine şu fırsatta Bostan konseptin adından şeyler acayip soğuğadı. En bu ardular bilen yollaya. Yurdumuzda meşhur Türk süyücülüklerini yürüyütü bir ayaklı halkında el yeterli görünüşledim. Katmer kafasının adından acayip süyücülükler şeyler görünüştü. İpekçi yol çemetine biliyorsunuz. Bol tüçmetiniz eyleki bulvar, çeyağında bulvar, tüçmetiniz softçu yenemirde. Umman İpekçi'nin adından şeyler acayip soğuğadı. Edil şonun yalı yurdumuzda ilkinci olup sintetik motor yağlarının riyan Şiriya kampanyasının adından şeyler acayip soğuğadı ve şu fırsatta yurdumuzun meşhur konditerlerinin biri olan Ziyad Hil acayip arzulamızdanım Ziyad diyara. Şon kıyali sizde de bundan meylegem acayip arzular bilen bilelikte üstünlükler. Arzu ediyat nesip olsa yeni kullerde, toylu kullerde görüşüp duralım, bätleşmede gelemedi. Yeni bir yola sağ olun. Elbette yeňişiňiz gutlu bolsun. Öýürek ýytaňyňyz bolsa şu fırsatda belläplersiňiz. Çok sağ olun Yunus. Elbette şu tanışıklar atıp geçmesini iyi gider tanış ediyen hakikaten hem yurdumuzun tanımal hatta halifamız Yunus Han Naşaçen çıkış etti. O çıkış etti. O tesirleri verdi yadımda. Şu tanımal adımların arasında görüp bizim şu geçmesine çağıranız için sağ olsun ayacağız. İşine de üstünlük. Yani toylarda didarlaşalım. Şeyde de elbette Yunus şu yerde ayrıtayım bellemeli. Bizim yurdumuzda işlemeye, zahmet çekmeye, medeniyete din çalmağına şunun acayip şartlar mümkünçülükler dörüdüler. Bu şartları elbette bize takman arkadağımız, takman serdağımız dörüdükler ya. Dörüdükler yani şartlar mümkünçülükler için takman arkadağımıza, takman serdağımıza köp sağ olsun ayacağız. Oy canlar sağ olsun, ömürler uzak olsun, tutcan tutumlu işler elmedi ama provaz alsın. Size de yine buraya sağ olsun ayacağız. Şeydin, yattan çıkmacak da uşuk bolun, nesip bolsa yeni kullerde görüşen, çekmek havalar, hoş sağ olun. Ya diğerlik sorusu düşüyor, bu etidin bile sağ olun.